what you're doing. I mean, Picasso had a saying, he said, good artists copy, great artists steal. And we have, always been shameless about stealing great ideas. Dünýäniň iň beýik adamlarynyň biri bolan Pablo Picasso aýdypdyr. Gowy suratkeşler nostalgiýalar. Beýik suratkeşler bolsa ogurlaýarlar. Biz hem apylla elmidama beýik ideýalary ogurlamakdan hiç haçan uzakda durmaýardyk. Hawa, Steve Jobs'un açaçan boyun alan bu prinsipli sözleri aslında genial suratkeş Pablo Picasso'nun dünya garaşydyr. Ýöne Jobs bu ýörülgäni diňe bir suratda däl. Eýsem bütün dünýäni üýtgeden öz tehnologiýa imperiýasyny ullandy. 1996-njy ýylda BBC telekompaniýasyna beren interwýusynda azap geçdi. Biz üstünlük kazanan milyarderlerin hemmesini nolan bir zat oylap tapan geniler diýip bilýäs. Olaryň owadan geplerini ananýas. Ýöne häzirki dünýäni dolanýan iň uly imperiýalaryň tüýbini gazyp görseňiz, ol ýerde başgalaryň gany, göz ýaşy, ağlanan anamy we ogurlanan zähmeti ýatanlar. Dünýäni üýtgeden iň uly brendler aslynda diňe bir zadyň öz wagtyna ogurlygyň we rehimsizligiň netijesidir. Bu video ise akylly we legal ogurlyklar arkaly milliarder bolan adamlar barada. Gelin tarihi teleradio we medialaryň owdan edip görkezýän tarapyndan däl, elgenç we gizlin galan tarapyndan seredeliň. Maddi dünýädäki iň meşhur ogurlyklardan başlamaly bolsa, ilkinji nowatda McDonald's gelýär. Bugun McDonald's'ın bazar bahasy $200 milliard oguraq. Ýyllyk arasy ýerdejisi bolsa $25 milliard ýetýär. Ýöne siz bu ägirt uly imperiýany guran adamyň familiýasynyň aslan McDonald's dälliginden habaryňyz barmy? Onuň hakykady Ray Kroc. Asal esaslanyrjylar bolsa Dick we Mac McDonald adly iki sany doganlardy. Olar 1948-nji ýylda Kaliforniýanyň San Bernardino şäherinde dünýäde ilkinji gezek öz döwrüne rewolýusiýon, tiz hyzmat ulgamyny oýlap tapýarlar. Doganlar aşganany edil zawod konvoýery ýaly gurnaýarlar. Burger 30 sekundda taýýar bolýardy. 1954-nji ýylda bu ýere mikser satýan täjir Ray Kroc gelýär. Ol doganlara franşiz arkaly bütün Amerikaýa ýaratmaklygy maslahat berýär. Doganlarym oňa ananýar. Kroc tiz wagtda McDonald's System kompaniýasyny gurup, restoranlaryň gurulan we işläp duran ýerlerini gizlinlikde öz adyna satyn alyp başlaýar. 1961-nji ýylda ol doganlary bu biznesden ulgamyndan gasyp çykarýar we bütün brendi $217 million olardan satyn alýar. Olar doganlara %100 söz üstünde, ýani biziň düşünjämizde aýdylanyna elleşip, siz ömür boyu ýyllyk girdejiden bir götürüm royalty, ýani pay alarsaňyz diýip wada berýär. Ýöne muny gazy şertnamasyna ýazdyrmaýar. Diňe bir agyz söze ananan doganlar ýyllyk $100 million peýdadan mahrum bolýarlar. Has elkenç zady Ray Kroc doganlara öz familiýasyny, ýagny McDonald's adyny
öz hususy köne restoranyna ullanmagy hem Illinois ştatynyň okrug gaziýeti arkaly gadagan edýär. Doňlar öz restoranlarynyň adyny The Big M diýip üýtgetmäge mejbur bolýarlar. Ýöne Kruk munyň bilen hem köşeşmeýär. Doňlaryň dükanynyň edil garşysyna täze McDonald's nokadyny açyp, olaryň durmuş işini doly batyrýar. Dick we McDonald gossa içinde dünýäsini üýtgedýärler. Ray Kroc bolsa, şol ogurlanan at arkaly dünýäniň iň baý adamlarynyň birine urilýär. Ýöne, käwa maddi ogurluk diňe bir puly ýa-da brendi däl. Eýsem adamyň akyl huşuny we bütün durmuşyny hem elinden alyp bilýär. Şu wagt dünýäde hersi milliardlarça dollara durýan Ford we Chrysler kompaniýalarynyň iň köp satan modelleri edil şu tehnologiýanyň hasabyna meşhur boldy. Bu tehnologiýa aýna süpürjileriň pauza bilen, ýani wagtlaýyn durup işleýän ulgamydyr. Muny 1963-nji ýylda Detroitli injener Robert Kearns oýlap tapdy we 1964-nji ýylda patentleşdirdi. Ol öz mehanizmini Ford we Chrysler ýaly awtogigantlaryna görkezip kontrakt baglaşmak istedi. Korporasiýalar injeneriň bu açyşyny görüp, "Ýok, bu bize gerek däl" diýip ony ýzyna guradyp goýberdiler. Ýöne 1969-njy ýylda Ford özüniň täze çykaran Mercury modeline hakyky awtoryň ruhsady we puly bolmazdan Kearns'ın oýlap tapan şol maddi mehanizmini gurnap satyp başlady. Olar tehnologiýany doly ogurlap, ony 26 million gowrak ulagda ullanýarlar. Robert muny bilenne 1978-nji ýylda Michigan ştatynyň federal okrug gaziýetinde Ford'a garşy taryhyň iň agyr gaziýet uruşuna başlady. Bu uruş 12 ýyl dowam etdi. Korporasiýanyň basyşy sebäpli Robert Kearns ner ulgamyny ýitirip, akyl taýdan näsaglaryň hassahanasyna düşdi. 1989-njy ýylda bolsa aýaly ony taşlap gitdi. Ahyrynda 1990-njy ýylda gaziýet Ford kompaniýasyny 13,2 million dollar jerime tölemäge mejbur etdi. Ondan soň Kearns Chrysler hem gaziýete berdi. 1992-nji ýylda şol bir federal gaziýet Chrysler kompaniýasyny hem 18,17 million dollar jerime tölemäge mejbur etdi. Umumy Robert Kearns'ın 2 tane awtogigantdan gaziýet üstünde alan maddi peýdasy 30 million dollara goly. Robert maddi peýda gazandy. Ýöne bu ýeňiş oňa bütün durmuşynyň saglygyna we başyna düşdi. Maddi ogurlygyň we dizayn klonlamagyň iň akylly mysaly bolsa, häzir bütün dünýäniň ýaşlarynyň geýýän bazar bahasy 110 milliard dollardan gowrak bolan sport brendi Nike. Köpler Phil Knight we Bill Bowerman'y Nolan krosowka dizaynyny oýlap tapanlardyr öýdýärler. Emma aslynda bu beýlede. Olar 1960-njy ýyllarda Ýaponiýanyň Onitsuka Tiger kompaniýasynyň taýýar ayakkablaryny Amerikada satýan Blue Ribbon Sports adly adady kiçijik dilerlerdi.
Japonlar olara taýýar dizaýny we önümçilik üçin berdiler. Bill Bauman bu Japon ayaqqabynyň dizaýnyny azjyk üýtgedip Cortez modelini döretdi. We olar Japon hyzmatdaşlaryna bildirmän gezinlikde öz Nike kompaniýasyny açdylar. Olar Japonlaryň taýýar dizaýny we maddi gurnawyny öz hasabyna geçirip, diňe gapdalynak Japon bars çyzyklaryny aýryp, ýerine şus, ýani häzirki Nike galoçka nyşanyny ýelmediler. Bu açyşan ogurlyk 1973-nji ýylda uly dawa öwrildi. 1974-nji ýylda Oregonyň Federal okrug gazyeti taryhy karar çykardy. Gazyet dizaýny iki tarapa da ullanmagy ruhsat berdi. Ýöne Cortez diýen meşhur ady Nike'da galyrdy. Nike bu taýýar dizaýny ogurlap, diňe birinji ýylda $5 milyon ograk arasa pul gazandy. Nike'ň bütün taryhy we häzirki milliardlary Japonlaryň taýýar dizaýnynyň gurnalanlar. Ünsür gördüňizmi? Bu gahramanlaryň hemmesiniň aňartyna bir däl, iki sany uly meňzeşlik bar. Ýagny gawat gelýän bir zat bar. Birinjisi, bular maddi dünýäniň iň uly ogurlary. İkincisi bolsa, olaryň gelip çykyşy we kemale gelen gurşawy. Munyň nämedige, ýagny olary näme birikdirýänligi size öýüşi bolsun. Olaryň hemmesi bir medeniýetiň, ýagny günmataryň şol sowuk, diňe şahsy bähwide we materializme esaslanýan dünýä araýşynyň önümleri. Bizde bir nakıl bar. Her ýigdiň sözi şertnama. Biziň medeniýetimizde anam berilen wada, adamçylyk we ansap hemme zatdan ýokarda durýar. Ýöne şol aňyrdan, okeanyň aňartyndan gelen milliarderleriň dünýäsinde ananmak ýa-da alamlaryň haky diýen düşünje ýok. Olaryň ganyna singen mentalitet şeýle. Eger bir zat gazyet şertnamasyna ýazylmadyk bolsa, diýmek ol zat hiç haçan bolmady. Ray Kroc hem, Phil Knight hem, şol öz gelip çykan gurşawynyň gizlin kanunyny kullanýar. Näme edip bolsa da üstünlük gazan. Ýykylan depeli. Odan bay, ýalpylap duran günmatar üstünlük hikaýalarynyň aňartyna hemişe şeýle sowuk we rehimsiz hasap ýatanlar. Siz bu lesseni kim bilen paýlaşmalygyny gowy bilýäňiz.